Türkmenabatda çilim yine de satudan yetti deyip yerli habarçı 27. oktyabrda habar verdi. Bundan öň çilimin döwlet dukanlaryna satılıp başlananlygy habar berilipdi. Emma çilim çekkenler üçin gowy ýa-da ören gowy habar bolan eşretli ýagdaý bary ýogy 3 gün ýaşat diýip habarçy aýtdy. Çilimin döwlet dukanlaryna 3 günläp satylyp, ýene de birden gözden uçmagynyň özüne ýeter sebäpleri bar diýip anonimlik şertinde gurlaşan satyjy ol sebäplerin käbirini özü düşündirmäge ýynanyşdy. Döwlet dukanyna çilim gelenine adatça bolşýaly bu gedegem köp adam nowata durdy. Nowat ulu bolanyny oňuşmazlyk, dawa jenjel hem, ýumruklaşma hem bolýar. Nowatda adamlar bir-birini iteklerini aýagy basylyp ýa başga bir güýç görüp yaralanýan, bir ýerini agyrdaýan hem azlar. Bu gedek 50 ulan adam hem bar diýip döwlet dukanynyň satyjysy görüň berdi. Şeýle dol nowatdyk nysg wagtynda dukanlara hem ulu diýan ýetenligini öňe sürdi. Mysal üçin meniň işleýän dukanymyň gapysy sögüldi. Ýogsa polisiýa işgärleri nowatdaky tertip döwgüne berk gözegçilik edip nowaty bolmalydygy hem talep edýär. Emma çilim ýetmegi edip gorkýan adamlar kän polisiýa hem kulak asmaýar diýip satyjy sözüniň üstüne ýetirdi. Ýönür çilim sowdasynyň 50 ulan adam üçin ýa-da döwlet dukan gapysy üçin däli eýsem häkimetlere edilen köp sanly arzyş gaýet sebäpli saklananlygyny öňe sürdi. Ýurtda çilim sowdasynyň töweregine emele gelen çylşyrymly ýagdaýlary ýakyndan synlaýan yerli jurnalistiň pikirçe çilim sowdasynyň beýle çalp togtatylmagynyň esas sebäbi korrupsiýa bilen bagly. Çilim gyçylygyndan ýa-da islenlik beýle karytlaryň gyçylygyndan odaly döwlet sowdasy bilen baglanyşykly resmiler sowda elita filan uly peýda görýär diýip anonimlik şertinde gurlaşan 40 ýaşly jurnalist aýtdy. Bir açyk sır diýsek hem bolar. Döwlet dukanyna goýurylan harytlaryň bir bölegi hökmen gara baglara düşýär. Sebäbi olar döwlet dukanynyň çykan wadyna has köp pul ýaşaýar diýip jurnalist 3 gün satmak üçin goýurylan çilim gutularynyň bir böleginiň direktorlar tarapyndan saklanyp, soň gara baglara geçirilenligini öňe sürdi. Döwlet dostlarynyň kararyna laýyklykda temmäki önümleriniň importy we sowdasy 2016-njy ýyldan bäri sowda we daşaryk sady gatnaşyklar ministrligi tarapyndan dolandyrylýar. Emma hakykatda ýurtda dören çilim problemasynyň döredýän kötençlikleri, ýurdun adawraýyna o diýen gowy täsir ýetirmeýän çilim nowatlar hakynda garaşsyz neşirlerde näçe habar çyksa da häkimetler bu sowdada köküren korrupsiýany dernemäge näme üçindir howlukmaýarlar. Bu ýagdaý ilkinji nowatda çilimini goýup bilmeýän adamlara olaryň maşgalak dağlaryna, çağalaryna agram salýar diýip radio bilen söhbetdeş bolan 55 ýaşly çilimkeş aýtdy. Her gün çilim satylar diýen pikirde daňdan baryp nowata durýar. Emma çilimin satyljagy ýa-da satylmajagy, näçe adama ýetjegi hemişe tapmaça. Ya döwlet adamlar kötemekden lezzet alýarmyka? Ýok, çilim plan çoğun satylmaz diýip aýdanyna bolmaýarmyka diýip lewaply ýaşaýjy radionyň soraglaryna sorag bilen jogap berdi. Şol wagtda belli hususy dukanlarda çilim açyk diýen ýaly 250 manatdan satylyp dur we olaryň gutularynyň daşyndaky suratlar döwlet dukanlaryna satylýan çilimleriňki bilen meňdeş. Egerde çilim importyny we sowdasyny diňe döwlet gözegçilik edýän bolsa, bu dukanlar nädip çilim satyp bilýär diýen sorag dörýär. Yerli synçylaryň köpüsiniň aýry-aýrylykda tasdiklamagyna görä diňe çilim däl, Türkmenistanyň köp zadyň iki wakasy döwlet we gara baglar bahalar bar we bu wezipeli adamlaryň bir kanun pul ýasamagyna uly mümkinçilik görýär. Emirlerlaryň köpüsi öwrenli, olaryň ygtyýarlary ýetýän zady, guruluşyk materialy ýa-da ady gönüm tapady ýok. Mümkin bolsa gara baglarda satdyrýar. Bu iznetde milliardlap manat aýlanýar diýip adatlygyň hökümetdäki çeşmesi aýtdy. Gödeňine getirin. Döwlet bahasy 30 manatlyk çilimi 200 manatdan gara baglarçylara satsaň, olar onu 250 manatdan satsa, kimiň jüzüne näçe bir kanun pul girýär diýip çeşme aýtdy. Türkmen häkimetleri ýurdy 2025-nji ýyla çenli temmäkiden dol adetini uğruna görüşýär we bu tagalla sport çäreleri bilen bilelikde döwlet eýçiliginiň häkimetligiň esas temalarynyň biri bolup durýar. Emma fiýinçiler metduwatyň meseleniň ikinji tarapyny,
soňky 4 ýylda çilimini goýup bilmeýän adamlaryň we olaryň maşgala agdalarynyň görýän görgülerini, çilim sewdasynyňky korrupsiýany görmezligi salýanlygyny belleýärler. Azatlygyň öňkü ýyllarda hem habar berýäli temmäki önümleriniň we alkogolly içkileriň sewdasy Türkmenistanyny garaşsyzlyk ýyllarynyň başyndan bäri iň ýokary derejeli döwlet işgärleriniň we olaryň ýakyn adamlarynyň biznesine uğurludy.